Gaýraty, Soltan jeňgeldir, şirdir. Gaýraty bolmaz heýwanyň. Heýwanyň näme bolsa şo hüneridir. Agzynda, elinde, penjesinde. Emma ynsan meriz ýatandyr. Ahyrky demindedir. Ýatan ýerinde gaýrat edip bir ýurtlary üýtgetip bilýär-de. Heýwan başarýarmy şony? Heýwan başararmy şony? Hiç başarmaz. Näme hüneri bolsa bellije hüneri bar heýwanyň. Emma ynsan gaýrat etse, älem-jahany düňderege salyp bilýär. Ine Resulullah janyň himmeti. Eý Muhammet pygambar bize bir kef aýdypdyr himmet barada. Oň yzyndan bir öwliýalaň biri aýdypdyr himmet barada. Awwal özüme, soňram size Hudaý üçin aýdýan bireme gaýratly bolaýlyň. Bireme dinimiz ýüregimize ýanýan bolaýlyň. Bireme dinimize yhlas edeýliň. Bir bar güýjüň goýjak bolaýlyň, öwrenjek bolaýlyň, biljek bolaýlyň, haramdan gaçjak bolaýlyň, şoňa bireme yhlas edeýliň. Malyň barmy, malyň menen dine hytmat et, diliň barmy, diliň menen hytmat et. Allah kuwwatyň menen et, berekellaň menen et. Myzamçylygy gapdalyndan aýyrmak bilen, dinimize bireme gaýratly bolaýlyň. Eý, jowan dost, wagtymyz geçip barýar. Eý, jowan dost! Eý, jowan dost! Haçan biz düşünmeli, haçan gaýrata münmeli, haçan yhlas etmeli? Eý türkmen, musulman! Eý Muhammet pygamber hak ynanýan dost! Resulullahyň gaýratyny gözle! Patyşalara name ýazyp oty. Näme diýip bilmänşik bolup geçirmeli din gürrüňini? Näme diýip eşitmänşik bolup geçirmeli? Geçip barýa-ha ömür. Pursat şu mahal-ha. Ol ýokarrak ýaşuly zenanalaryň biri geldi. Toba etjek, beýle, şeýle. Kazalaňy okaýaň, kaza okysam başym aýlanýar diýýär. Kaza okysam başym aýlanýar. O biz aýtyp oturyp oky. Ýaramaýan gyşardy oky. Saňa maňa dersdir-da. Adam ulalandan soňram baýa baş aýlanar, ýa titrär, elinden jowan wagtyndaky haýsy bir güýç geljek. Haýsy bir güýç geljek? Kazasyna ýaramandy. Öz bergisine ýaramandy. Kaza alsam başym aýlanýar, ahunjan ýykylyp barýan diýýär. Emma sen müň gezek galla otur, namaz oky, gudratyň artsa artar, başyň aýlanarmy? Eý imanly dost, a sen gürrüň aýdyp ýörmeli däl şu gije. Muhammet Resulullah gözümiziň nury, janymyz malymyz fedasy bolsun Resulullah jan aleýhissalatu wessalamyň. Näme diýipdir? Men hemme bi hasenetin felem ya'melha katebaha Allahu taala indehu haseneten kamile keza fi sahihil Buhari. Bir musulman adam ýüregine salsa bir sogap iş edeýin diýip Muhammet pygambaryň aýdan kefşi aleýhissalatu wesselam. Bir musulman adam, Eý, men palan sogap iş edeýin diýip gaýratyna, ýüregine, ýadyna salsa, ýöne yhlas bilen etjekden ýüregine şoň gyzgynlygy düşüpdir-ha. Ýöne ýene şony etip bilmäni galýa. Şol gaýraty sebepli, şol ýüregine şo sogabyň yşky düşenligi sebepli-de Allah Taala şoňa bir sogap kamyl ýazýar diýipdir. Şo sogaby etmese-de ha. Edenden soňram näme? Etse oň yhlasyna bara näçe beraber Erhamur Rahimin ýazsa öz ygtyýarynda-da Allah Taala. Emma şol bir yhlas edip, men palan iş etsem-dä diýip bir ýadyna salsa, sogap ýazyldy-da şoňa diýýär. Sahyhul Buharyda bar Resulullahyň aýdan sözi. Ýagny bizi, ýagny seni meni Muhammet Resulullah teşwik etýär. Gaýrat et. Ýöne gaýrat edip ýüregiňe düşende dada Hudaý saňa sogap ýazyp oty, nur ýazyp oty, bereket ýazyp oty. Dünýä ahyratyňa rahmet ýazyp oty. Ýagny musulman adam we öz zindigi hususymda Hä şu öýümde är-heleýiň arasynda, dogançyklamyň arasynda, ýa mähellämizde, ýa dehret sanjak guslumda, nezafatymda, ýa bazarlarda, ýa mähellelerde, ýa etikady zatlarda, ýa ahlagy zatlarda, ýa ameli zatlarda, ýa jenaýy zatlarda men Allaň hökmüni, gulak as, Allaň hökmüni ýeri, ýeriň ýüzünde ýörüýer ýaly, Allaň hökmi ýeriň ýüzünde ýörüýer ýaly men gaýrat edeýin diýdi, hiç zat etmese-de sogap ýazyldy. Allaň aýdan ýeriň ýüzünde ýörisin diýip bir yhlas etdi. Hiç zat etmese-de şoňa sogap ýazyldy. Geçirme. Aýyraýlyň şu gulakdaky, kalpdaky pamyklary. Ýugurlaýlyň şu din iman gürrüňine. Hekaýa, kyssa we ýöne gürrüňler bolup galmasyn. Bila Resulullahyň sözi, emma bir öwliýa adamyň-da sözüni aýdaýyn himmet barada. Bu gürrüňler bilen Resulullahyň syratynyň wagtyny geçirjek däl. Ýöne näjere men Resulullah janyň gaýratyndan agzamany, himmetinden agzamany, ýöne nama ýazypdyr, biri musulman bolupdyr, biri bolmandyr, näme ders almaly ondan? Ders almaly zadyň biri şi, Ymam Gazalyň döwresinde bir öwlüýä adam geçipdir. Ýagny Allaň yşkynda, ýagny müňlerçe nefer elinden tutup toba eden, ýagny müňlerçe nefer elinden mu'min musulman bolan, kafir adam elinden musulman bolan bir teberrik adam geçipdir. Kim? Hezreti Gawsy Agzam Abdulkadyr Geýlani razyýallahu anh. Beter bir teberrik adammyşdyk. Ötümli wagyzlar, nesihatleri bilen kafir musulman bolýanmyşdyk. Şol bir jawan oglanlara bir nesihat aýdypdyr. Ýa gulam, eý jawan oglan diýipdir. Saňa maňa aýdýa. Ýa gulam, eý jawan oglan. La yakun hammuka mimma ta'kul we taşrab we tajma. Hemme gaýratyň näme iýsemkam, näme içsemkam, näme üýşürsemkam bolamasyn-ha. Bar-ýok gaýratyň iýmek-içmek, ýygnamak bolamasyn. Näme üçin? Meger zindigi gerekkämi? Kullu hada hammun nefsi, fe aýne hammul kalbi? Iýmek, içmek, mal üýşürmek, bula nefsiň, tebiatyň isleýän zady. Dogry aýdýaň. Emma göwsüň eteginde kalp bar, kalbyň gaýraty ýerde diýipdir. Jogabyny aýdyň. Ýygnamak, üýşürmek, iýmek, içmek bula tebiatyň isleýän we gaýraty. Fe aýne hammul kalbi? Ýüregiň näme gaýratyň ýerde diýipdir. Felýekun hemmu kalbike Rabbuke we ma indehu. Ýüregiň gaýraty Allaň razyçylygy bolsun we Allaň jenneti bolsun diýipdir. Allaň razyçylygynda bolsun gaýratyň. Şo behişde Hudaýyň razyçylygyna basymrak barmada bolsun diýipdir. Ine bir-de Hezreti Gawsy Agzam Abdulkadyr Geýlani razyýallahu anhuň bir gudusy kelemelerinden. Ine gaýrat gürrüňi. Resulullah aleýhissalatu wessalam gaýratyllaň başy bolan, pygamberleň täji bolan, gözümiziň nury bolan Rahmetel lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bir gijede göreli Bahreýn menen kimi iberýär näme gürrüňler bolýar. Ba'asa Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem ilel Munzir melikel Bahraýn as-sahabiýel jelil Ala'l Hadrami razyýallahu anh. Suudi bilen Iranyň arasynda bolan Bahreýn keşwere Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Ala'l Hadrami diýen sahabasyny eý bir mujahid, akylly, zereň we keramatly sahabalarynyň biri.